Näme o? Huýa edýän. Bula diýjek bolýaň, ha? Sizim şuň götüm. Oo. Öňde göwnüňiz ýetýär, ha? Mahaty edesiň gelýän brat, sukalar, ýetjeň sikin. Hany, ha biriňi saýlap göreýin men siziňe. O, daýza, gel bäk. Näme o özüňe göwnüň ýetýän? Hany bol uran göreýli güýjüňi. Ay! Nirde öwrendiň beýle uruşman? Men kristianka. Bolýa, bolýa. Bar ýeriňe ýöreýäňmi? Sen tuwary ban men prost ganjyklara degem o. Ýok, saňa götüňe sykaryn da. Ha biriňi sen başga ýöne. Hey sen, o öli. Gel bärik çykan. Ey, Men sana näme diýdim ýa? Geçiň ki. Otur ýeriňe saňa diýem o men o. Bes toklar bilen. Ö, dört göz. Hiç etken gel be. Ýok, o, ýok, o, ne etsin men saňa diýem o men ana. O, o, pizjuk. Gel be, saňa diýem o, gel. Ýok, o, we. Näle jeňs kenlere urşar ýaly adam ýok dogaňyz keni. Baryňyzam bir gawno bile. Men aýtdym. O maňa bora diýjek boldy. Sen muşdasyň sürýän ha? Men sürýän o näme diýjek? Men Aýpaltabandadan Bolanda näme? Hojaýyn. Hojaýynmy suka? Bassyk düşdi aýdan ýan.